Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 9 may hepdeniň teşekkür güni DWT platformasının kanallarına hoş geldiniz. Hormatly vatandaşlar, men gepimi ýa-ni başlamakam, şu efire başlamakam birinji bilen sizin hemmäňizi şu ýeňiş bayram bilen gutlaýan. Bizim ata-babalarymyz şu uruşda, ýa-ni ikinji jahyn uruşda köpsi wepat boldy, köpsi ýaranyp geldi. Bizim adalatlygymy gorak geldiler. Bugün 9 may hakykatdan bolsa 8 may güni ýeňiş güni bellenýär. Şu 9 may güni ýa-ni öňkü Sowet döwletleriniň ýurtlaryna bellenýär. Hakykatdan bolsa Ýewropada 8 may güni ýa-ni bizde sagat boýunça 9 may bolýar. Şoň üçin ine bul bir şatlyk gün bolsa da gynanç günäm. Sebäbi milyonlarça adamlar wepat boldy. Ol bir uly betbaçylyk bizim döwletlerimiz üçin, ýa-ni öňkü Sowet döwletleri üçin, Ýewropa üçin uly betbaçylyk. Şu ýaly faşistler dörä adamlar gyryp, ýa-ni uruşda, konslagerdə bul bir ine betbaçylygyň bir belli geçirýän güni. Şatlygym bolsa ýöne ýa-ni gynanç tarapam bardyr. Hormatly vatandaşlar, biz gepleşigimiz dowam edeli. Ine şuňky bizim temamyz, gepleşigiň temasy soralar we jogaplar. Vatandaşlar, meniň bilen gepleşige ataly ugul ikisi Berdimuhammedow gatnaşýarlar. Gelin sözi Alawaýly Serdaryň öz tohumynyň, atlaryň, itlaryň, pişikleriň, akullaryň, krokodillaryň we beýleki haýwan jandarlaryň arkada bolan gurbanyna söz bereliň. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iyip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada gurbanyny Berdimuhammedow söz sizden aýdyň. Hormatly adamlar, men boljak işe de çäre ýok diýipdirler. Bir betbaşyly duşanyň arasynda gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkasynda daýary ýatdyrylar. Eger durmuş mesele çıkaysa, näse Dışarı İşler Ministrliğinin vekillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa elçihanada giyeci günün devamından yüz tutup bilirsin. Kime neyme kömek gerek olsa hem mezadi edersin. Sağ bolman Gurbanyny Berdimuhammedow inni bolsa sözi Alawaýly arkadaly Serdary bereliň. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onun parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanyň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Sağ bolman Serdar Berdimuhammedow. Hormatly ýyleşler. Ine şuňky videoda siz komentar ýazyp bilersiňiz, öz soraglaryňyz bolsa ýa-da maslahatlaryňyz bolsa siz ýazyp bilersiňiz we men şonu ekranda görkezip soralar bolsa jogap bereýin, maslahatlar bolsa halkyň arasynda maslahatlaşyp ýa-ni ortak bolar. Biz sizin üçin işleýäs.
Biz size hizmet edýär. Biz Türkmenistan döwletini täze ýoly, demokratik ýoly, adalat ýoly urukturjak bolýar. Biz bizim halkymyza adatlyk berjek bolup görüşýär. Ine hurmatly vatandaşlar, men efir başlamakam Türkmenistandan gelen habarlary seýlerim. Ine biz bir çynownik bilen görüşdik Türkmenistanda. Çynownik diýerde diýende bir wezipede işleyen adam bilen görüşdik. Ol adam näme diýär? Biz ona soragy berdik. Haçana çellisi paraxorluk edip halky edip durjak. Utanmagy otmy? Ya da alyan, ogurlayan pullaryňy size maşgalaňyza siňýärmi şol? Hiç bir ýanky wyjdanyňyz, zadyňyz hiç yananokmy? Maşgalaň arasynda çağrıňa düşündireňok, nirden pul aldyň? Şu ýaly soragy berdik. Ol näme diýär? Ýanky bir adam, hökümetde işleyen adam, wezipeden pesýär. Ona gün soragy berdik, günden gün aýt sen ağlama. Sebäbi biz bar ağlasaň biz bilýär. Ýöne öz agylyndan çykdyn diýip ýanky soragy berdik. Ol näme diýär? Murada, gel açyk aýdanyň. Türkmenistanda iş yok. Ine şu ýöre hökümet işine girip bir zat edämesen, bizim beýlikler ýaly garyp ýanky ýaşar, kösünüp ýaşar. Maşgalany eklep bilmez. Biz hökümete gelýär, biz pul ogurlamana gelýär. Bize gün ýokurdan ukazany berilýär. Her zadet pul getir. Biz ogurlamaly, biz maşençilik etmeli, kezaplyk etmeli, halky talamaly, biz pul almaly. Pul alıp biz ýokary eltýär, öz paýymyzdan alýar. Bize gün aýdýarlar. Kanuny seretme. Kanun senden sorajak ýok. Pul galan döwür şeýle diýip. Biz şoň üçin hökümet ýanky edaran, wezipesini peýdalanyp biz pul galanýar we ýokary eltip berýär. Ýokarkylarym ýokary eltýär. Ine şu ýaly sistema boldy. Şol sistema gurbanlyga barýamy, ferdara barýamy onu aýdyljekkä. Ýöne bizde öz aramyzda şeýle, prokuraturada, MHM'de, polisam, hökümet edarlaryň biz agdy bir. Eger bir tutulsa, gün aýdýarlar, pulun töle, sen boş. Pulun töleýär, açyk ýanky işden kowýarlar. İşden kowanda da sana iş hödürlenýär. Pasportny stol, dom правления, her hili hekimlikde wezipeler ya da administratif wezipeler. Sen aşağı düşýän, statusyň ýanky wezipen aşağı düşýär. Ol video igrada ýaly täze düşýän ýanky ştraf alyp täzeden korrupsiýa başlap gidýär. Şoň üçin halky pikir edýänem, halk üçin işleýänem hiç kim ýok. Ine bizi günäkärlemäň, ine döwür şeýle biz etmeli bolýar şonu diýip aýdýar. Bizim maşgalamyz bar, bizim maşgalany eklejek. Men şonu etmeden beýlik edýär diýip aýdýarlar. Hurmatly watandaşlar, ine men size Türkmenistandaky işleyen wezipedäki adamlaryň siýasatyny size gurgun berdim. Şunu biz ýanky açyk soragy berdik, bize de açyk jogap berdiler. Bizde aktivistler amma hökümetde işleyen. Olaryň bize tasdikleýär. Murada şo dogry aýdypdyr şeýle şo ýagdaý. Halka seretjegim ýok, oň arzuglaryny dinlejegim ýok, oň arzuglaryny etjegim ýok, isleýärlerini bitirjegim ýok. Biz diňe her kim öz özümize işlemeli, başgaça durup bolanok. Seni işden aýdýar, başga birine goýýarlar. Şo wezipe duran uçurdum uly, isteni adam pul berip gelýär şo diýip aýdýar. Vatandaşlar, ýene de bir gezek men ýatdyjak bolýan, bizim geljegimiz, bizim adalatly durmuşymyz bizim elimizde. Hökümetdäki işleyen adamyň elinde ýok. Olaryň hökümet abiazynly, para horluk abiazynly adamlar. Olaryň ýokary pul bermese işinden kowulýar. Şeýle ýanky kezapçylyk, korrupsiýa ýokardan höwetlendirilip gollanylýar. Sebäbi şol bolmasa hökümet ýykylýar. Bunun alyan aýlyklary gün öýler aýdýar. 150-250 dolar aýlyk alýar. Onu maşalany saklap bolýar. Bizim çağlarymyzda oku jalaryny okuýar, daşarutda okuýar, daşarutda gidip gelýär, öýde arkyn işleýär, öýde dom hazaýky we şoper we arkyn işleýär, arkyn ýaşaýar. Ine şeýle ýagdaýlar, şoň üçin ol halkymyzyň bir 5%, gatysy 10%, ýöne 90%-nyň içinde bir 10-20% ol
Teletikçiler we özüni açyk oňurup bilýänler we ýöne galany kösenýärler. Ine biz täze durmuş gurjak bolýar, 10%, 5% däl, Türkmenistanyň 80-90% stabilna $800, $3500 aralykda aýlyk alar ýaly. Arkyň ýaşar ýaly. İslenip döwletine bak gelir ýaly. Birden işini ýitiräýsen, maşalan aç galmady ýaly. Pasobe, pa bezraботица, ýani işsizlik hak hökümet tarapyndan $400 ola berilýär. Adam maşyna, senin maşynany saklap bilýär. Ine şu durmuşa elçek bolup biz guruşa girdik. Şun kunna biz guruşun ýani ahirinde. Ine biz guruşumuzy ýeňmek üçin size haýyş edýär, gollaň bizi. Döwlet bizimki däl, döwlet bizim hemmämizinki, diňe döwlete toparmak däl ýa aktivistlaryňky däl hemmämizinki. Şoň üçin guruşa her kim goşulmaly. Egerde öz watanyna gowluk, adalatly, agdybyr ýaşajak bolsa, adat ýaşajak bolsa, onda guruşa goşulmaly. Kommentariýa ýazan, like goýun, abone bolun, finans kömegini edin, garat kömegi edin. Şol uğurda men size aýtjak oýnadym. Biz ine bir näçe wagtdan sayt çykaryp gysga wagtda. Şo saytda kim dewletini gollayan bolsa, şoň agdaty bolup biler. Saytda registrasiýa etdiler özüni ve şo ýerde $5 ýani aýyna tölemek çlenski vznos diýilýär. Tölemek narhy bar. Ýani çlenlik salgydy. Şonu siz tölemeli bolsaňyz, eger dewlete çlen boljak bolsaňyz, ol pullar nirä gidýär? Ol pullar dewlete halk hereketiniň Türkmenistan içinde daşyna görüşmeli gidýär. Hiç kime aýlyk gitmeýär. Diňe görüşmek üçin gidýär. Ine şol dewlete toparyna aktiv işleyen adamlar içinde daşyna şolary, ýani kompýuter, printer, her hillatlar, çykdyjylaryny yapmak üçin ine şu pullar sarf edilýär. Gelýän pullar buhalter hasap edýär. Buhalter hasap edip dewlete grupasyna ýürüýte komissiýa we komissiýa ölçüdiýär. Nirä harç etmeli, şoň esasynda da harç edilýär. Ýylyň soňunda da ýani dewlete topary ul ýygnak geçirýär, generalna asamblea. Ýani şol umumy ýygnakda da atçot berilýär. Nirä pullar sowuldy, näçe geldi, haýsy akçylyk edildi, nähili kynçylyklar boldy, nähili kynçylyklar ýeňdik, ýeňip bilmedik diýip, ýani bir partiýaň hakyky işi bolar. Şo partiýa ýani hereketiň işini biz legalna, resmi taýdan alyp barar. Näme etmeli bolsa resmi taýdan biz boşy şonu etmeýän biz ederiz. Öňkü ýaly sizden pul ýygnap näweli ýere gidýän zatlar bolmaz. Ofitsialna, ýani çlenski vznoslar bolar. Her partiýada baş ýaly we şo pullary komissiýa raspylýat eder we ýylyň soňunda komissiýa jogap berer. Onu Gurbanow ham raspylýat etmeýär, beýle kam etmez, bir adam komissiýany ölçüder. Mysal üçin Türkiýede bizim bir watandaşymyz kynçylyk görýär. Medisina ýagdaýyny töläp bilenok, ýa bilk gerek, ýa ýene urdak gerek, arda ýazylýar, ol arda komissiýa kanagatlandyrýar. Ýa kanagatlandyrýar, ýa başga onun wajyp mesele bolsa, onu kanagatlandyrýar. Bundan beter bir adamyň ýagdaýy kynrak bolsa, onu kömek edýär. On bir 30%-na görä kömek biýik gider, 70%-na görä ýani görüşürler. Men näçe size şu zatlar diýen, on daşyndan donation bar, ýani kömek. Ine biri diýär, men şulay $50 goýjak, öz geleceğim üçin, öz adatlygyň üçin men investisiýa etjek. Men korrupsiýa berip ýadadym, gowlaşyny diňe beterleşik diýär. Men öz investisiýam üçin berjek, şu halk hereketi görüşýär, şu köp zatlar edýär, şu goşund etjek diýip, ine ol goşundam aýratyn bolar. Onam edilýär. Goşund ýa çlenski vznoslar bir şoda gelýär, öýde buhalter, anaň Fransada buhalter hasap alýar, oň üstünde kontrol bar. Biz oňa goşulyp bilemzok. Şol dewlete halk hereketiniň ustawy boýunça pullar raspylýat edilýär. Komissiýanyň üstünde. Ine şeýle ýagdaýlar bolar. Dewlete halk hereketi pribil gazanmaly. Giýdiji gazanyp bilmeýär. Hemme gelen pullar sowlaýmaly. Ine şeýle ýani ýagdaýlar bolar. Kim goşuljak bolsa, ýa özüni dewlete
halk hareketini çiğen boljak bolsa ine registrasiýa etdiler. Şul devlete halk hareketini çiğen bolmak size näil avantaj berer? Gelin sevdirin. Egerde devlete halk hareketi utaýsa, ýa-ni şunu ýeňse, ertirki avtomat ýagdaýynda partiýa Türkmenistanyň çägine registrasiýa edilerde şul öňden gelýän adamlar avtomat ýagdaýynda içine girerlerde ertirki biz saýlawlary utsak, prezident diýdi, ýa-ni parlament diýdi, häkimlik diýdi, ýene bir ýere utsak siz devlete agzat hökmünde häkim devletin ýa-ni aktivisti bolsa baryp günden gün sorgu berip bilersiňiz we size avantaj goýular. Avantaj diýmek şol adam size atçot berer. Beýlikler berýän atçotlaryň üstüne ýene atçot berer. Devlete topunyň vekilem hökmünde goşmaça atçot berer. Egerde beýlik adama atçot berýän bolsa ýöne ýa-ni häkim hökmünde berýän bolsa onda size oňdaşynyň devleti ýa-ni partiýasynyň çiğen hökmünde size atçot berer. Sizi kabul eder. Size hormat goýar, goşmaça. Ine şu ýaly avantajlar bolar. Egerde siz devlete halk hareketiniň içinde erteki gün saýlanjak bolsaňyz bir ýere, ine şul men dalaşýar boljak häkim üçin ýa beýlik üçin siz öz islegiňizi aýdarsaňyz içinde ýa-ni bäsleşik bol, şo ýerde utsaňyz içindeki bäsleşigi sizi goýarlar da devlete halk hareketi bolup sizin üçin ýa-ni adamlary agitasiýany hemme zat oňurup sizi şo ýere bellemek üçin görüşür. Bu zatlar hemme zat legal, bütün dünýäde bolýan zatlar. Ine şu ýaly avantajlar bolur. Entek avantajlar köp, men ine bir näçesini aýdyp geçdim. Ine hormatly watandaşlar, şu ýaly bildiriş etdim. Inni biz temamyza geçerik. Soralara. Näme soragyňyz bolsa aýdyp duruň, menem siziň soragyňyzy ýa-ni menim siziň soragyňyzy ekrana goýup görülýär. Ine birinji soraga watandaşlar bir minut. Ine siz näme etdiňiz diýip soragy. Bizi görmeýänler, bizi izarlamaýanlar, kä wagt TikTok'da ýa-da kommentariýada ýa-da bir ýerde bize duş gelse bizden soraýar, siz näme etdiňiz diýip. Şu soraga men köp gezek jogap berdim da. Öňkü jogaplaryň üstüne goşakladım. Öňkü jogaplary görürsem men köp ýerlerde jogap berendir. Devlete halk hareketi Türkmenistanyň çägine we daşyna Türkmen halkyndan jemgyýet döredýär. Graždanlar döredýär. Biz 91-den bäri diktatorlar Türkmenistanyň jemgyýetini, Türkmenistanyň graždan jogapkärçiligini ýok etdiler. Türkmenistandan irat ve komersant ýasadylar. Haçan sen Türkmenistan graždandan, jemgyýet adamdan ýa-ni senden şo zatlar alsalar, sen irata dönýän. İlata dönüp komersant bolýan. Komersant bolum, her komersant, ýa-ni her adam komersant bolup bilen o. Galanlary gulçuluk edip daşyrykda işlemen bolýar. İçindekiler bolsa türmede oturan ýaly haksyz adamlar bolýar. Ine şul jemgyýetden biz ýa gullary dönüp sebäbi biz esas adamdy getirdik. Bul bizim graždan pozisiýamyz, graždanlyk borjumyz we haklarymyz. İkinji bizde jemgyýet ýetdi. Jemgyýet bolmady. Ine devletin esas maksady Türkmenistanyň jemgyýeti döretmek. Türkmenistanyň graždanlaryna, graždan hukuklaryny we jogapkärçiligini düşündirmek. Hukuklary biz aýdyp geçýär. Jogapkärçilik esasy näme? Konstitusiýada ýazylyr. Oňdaşyndan watanymyzy goramak. Watanymyza kezzaplar ýa beýlikler gelenine derrew galyp şolary aýryp, ýa-ni sesler bilen aýryp watany, konstitusiýany gorap şonu saklamak. Ine şu ýaly jogapkärçilik her adamda bardyr. Kim Türkmenistan graždany bolsa. Biz şu zatlary ýatladyp, näme şu zatlar gerek hökman bizim halkymyza. Näme şu zatlar bizi adalatlyga getirir diýip düşündirýär. Esasy adamdan biz eýýäm Türkmen halkynyň pikirlerini adalatlyga çykarýar. Köpüni çykardyk. Inni Türkmen halky, Türkmenistanyň graždanlary öz pikirlerine köpsi adatlykda. Adat pikir edýär,
Adat pikirini aýdýar. YouTube'da kommentariýa diýär adat. Türkmenistanyň içinde adat çykyş edip aýdýar. Näçip beýdýäňiz diýip, ýani gorkman adat pikirlerini aýdýar. Ne eýýän bizim gazananlarymyz diýmek biz intellektual ýa-ni ruh taýdan adamlar adatlyga çykaryp başladyk. Indi fizik taýdan adatlyga çykarmak galdy. Indi şoň üçin siz bizim gepleşiklerimizi ýaýradyň, beýleki adamlar görsün. Bizim esas maksadımız birinci ruh taýdan, pikir taýdan adatlyga çykmak. Egerde biz pikir taýdan, ruh taýdan adatlyga çyksak, inanın başga adatlygy, fizik adatlygy biz gaty çaltalýar. Şeýle biz pikirimiz bir. Bizim pikir edişimiz bir. Bizim isleglerimiz bir. Bizim maksadymyz bir bolanda öňümizde durup biljek gala ýokdur. Hormatly watandaşlar, ikinji soruga geçelim. Ine Ahmedik ýazýar. Size näýle yaranmalyka prezidentimiz, size näýle prezidentimiz yaranmalyka. Gowzat etse-de işiniz garalýar. Gowzat etse-de işiniz garalýar. Ýani gowzat etse-de garalýaňyz, elbetde etse-de garalýaňyz. Size Türkmenistan prezidenti näme etmeli, siz kanagatlandyrar ýani diýip aýdýar. Ahmedow'a men jogap berýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow onun elindäki wezipeleriň borçlary bilen we haklary bilen konstitusiýanyň kepili bolup hiç zat etmedi soňky ýyllar. Bir ýylda. Ondan öňküsi diňe ogurlak geldi. Bulum ogurluğa yatıp doğun garnaşyny, ýani gaýyn toparyny getirip Türkmenistan taýýar. Näme etdi? Gaýtyp adatlyklary alalyp wiza goýdy. Türkiýe gider ýaly. Ondan emmeter adatlyklaryny adaldyryp, ýani Türkmenistanyň içinden çykjak bolsaň, bir topar problemam, migrasiýa diýdi, mit diýdi, dom problemi ýene bir zatda döredip, ýani prosedurany agyrlaşdyryldy. Pul vermeden çykyp bolmaly. Hemme ýerine korrupsiýa polny ýatyrdy. Ýani çynowniklar, hökümetde işleyen nomenklaturçyklar utanman gün aýdýar. Kanunu seyretmän, plança getir, daş edýän. Gün aýdýar. Utanman. Näme bolsa prokuraturdan gorkýardy, polisden, MHM'den, suwdan gorkýardyr. Indi gorkan oksa hemmesi bilir. Ýani düşündürüşüm ýaly, bir çynownik diýär, hemmemiz biledir. Biz bir sistema gurduk, korrupsiýa biz şoň içinde hezil edip ýörüz. Biz basmaýalaram. Esasy prezidente garşy gitmeliler. Esasy edýän adamyz, ýani şu prezidentin awtoritetini dökmeliler. Onu bir zat düşünenok. Sen korrupsiýa edende eýýäm dökýän sen awtoritetini. Onda awtoritet barmy? Ýani gördüňiz, ikisi çykyş etdi. Bir topar wada berip, bir sözüne tapylyp bilmedi. Ine şoň üçin bizim pikirimizçe Ahmedik Türkmenistanyň prezidenti, iki kelleli ataly oğul ikisi halk üçin hiç zat edemok. Öňe gahrman ikerek berildi. Üýtlerin, atlaryň şekillerini gurdy. Öz atlaryny, dogunyň, ýani kakasynyň, ejetiniň, daýatynyň, atasynyň daýatynyň atlaryny bir topar binalary, köçelere goýýar. Bize näme edildi? Men öňkü gepleşigimde aýdanlarym. Biz näme gazandyk we Berdimuhammedowlar näme gazandy? Serdiň öňkü gepleşigi. Indiki soru Bekir diýip ýaýar, Bekir Ýagman. Bu haram rejiminiň gelensiliginden amaderýa gazalamak elbetde garagym suw basar. Dogry belläp geçdi. Rejim esas maksady halky gorkutup saklap, şu günüm geçdi diýip ýüremek. Näçe bir gün köp ýaşap bilse şu rejim şonça hezil edýär. Şu rejimi saklamak üçin ine şu zatlar investisiýa edilýär. Näme? Korrupsiýa investisiýa edilýär. Korrupsiýa edilmeýän näme? Serdar Berdimuhammedow bilenokdur edýär. 100% korrupsiýa biz 169-njy ýerde. Bizden soň Demokratik Koreýa. Näme bilenokdur edýär. Şurýal kör, bütün dünýä belläp geçdi. Reytingler aýdyp dur. Mo her gerek OON, OBSE jaň edip moýan aýdyp dur. Bilenokdur edýär. Aňyrsyn etýär. Şunu korrupsiýon sistemi bolmasa, Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow iki kelleli prezident bolup bilenok. Korrupsiýa bolmasa bunyň ýüzüne urarlar.
korrupsiya bolmasa bunu işlemeli. Bunu işlerlen o. Şol polnusu halkı döwleti korrupsiýanyra taşlap, nämetseňiz edin, halkyň agzyny yumun. Sizden kanun sorajak gel, sorajak ýok diýip aýdýarlar. Şoň üçin garaşmaň Türkmenistanyň garun kanaly gadylar, Amderiýa gadylar, gadylar, zekreşler, kanallar, howuzlar gadylar diýip pikir etmeň. Wagt ýitirmeň. Bizim geljegimiz bize bagly. Gurbanula, Serdara da bagly. Olary bizim erwet geljegimiz bagly. Ýöne gowy geljegimiz diňe bize bagly. Indik soraw Agözel ýazýar 76 diýip öň ýeten adam prezident bolup bilen ok. Olar Allah söýün adamsy, olara dil ýetirme iki dünýä kösenersiň. Arkadaky Serdaramyza şöhrat. Ine şunu jogap siz kommentariýada ýazyň, men köp gezek jogap berdim. Näme pikir edýäňiz? Ine Türkmenistanyň prezidenti Serdar Allah tarapyndan berilenen adam, şunu Allah golýar. Ine şunu dil ýetirmeli, biz jogap berers, ýa-ni o dünýäde jogap bermeli zat diýip aýdýar. Eger şuraya sizin aýdyş pikiriniz dogry bolsa, sizin logikaňyz dogry bolsa, onu Allah şunun edýän kezzapçylygyna, şunun edýän kanun bozýanlyklaryna, bir adalatsyzlyga, bir wyjdanlyga onu Allah bulary ruhsat berýärmi? Elbetde ýok. Allah bilen bulun işleri ýok. Haja bark gelip öz musulmanlaryny kösep ýörler bular. Öz musulmanlaryny meçitde kowlap ýörler. Sakyrly geçsen Türkmenistanda ýygnak diýerler sakyrlyň. Öňden Gurhan çykaýda bu tordy. Wahabit. Şoň üçin bular Allah'ın ýanyna baran oklar, bular hatta meçitlerine öz kitaplarını okudyarlar ve şolu ayet okudyarlar. Bunun Allah ýoly ýok. Bunun ýoly ýok düýünden. Ýöne şu eline näme düşse ulanmaly, halka ağlamaly, özüne arkada diýmeli, arkada Serdar diýmeli, alabaý Serdar diýmeli, meçidin ýanky ýüllerine öz kitaplarynyň atlaryny ýazmaly. Şoň şu sizde logika ýok diýen zadymda. Vatandaşlar, siz näme pikir edýäňiz? Ýazın kommentariýada ýanky öz pikirlerinizi. Han Sultan 50-96 ýazýar, "Agamjan, ABŞ'den arkaňda duramaly. İşine gelýänçäň seni ulanır. Gör Ukraina näme boldy. Putin edil Ukraina ýaly bolors agam etjekmi bizim döwletimizden?" Muň diýjek bolýanlar, men eger dogry düşünen bolsam, Amerikadan bize peýda bolmaly. Seret Ukraina näme boldy? Biz şoňa bararsyk. Ukraina näme boldy? Gelin seyredelim. Ukraina baxty ýaşap ýördi. Öz prezidentini saýlawyň üstünden saýlady. Ünsüň. Öňkü prezident utully, legalny utully. Bizde haýsy öňkü prezident utully? Gurban bolýar. Ol utulmady, ol öz wezipesini padark edip dogrumy? Bizde oraya ýalatýar. Ukraina adatlara çykyp, eýem owlaryna asfaltlar, gaz, tualetler peýda edip başlady. Rossiya ondan garlyk gorkdy. Ukraina öser, Rossiýany hasap etmez, diňlemez. Men Ukrainany saklap bilmesem, hemme köni Sowet döwletleri men elimden gider, men regionalny igrok bolmar, ýa oýunçy bolmar. Siýasatda elimden hemme zat gider, Rossiýa ýekwe alar, Rossiýa ýumurlar. Şonun çoldy Ukraina. Ukrainanyň günäsi var, üstüne çossalar. Ukraina Rossiýanyň üstüne çosuk gören o. Ine biz çolmadyk bolsak olar çolardy. Ýene bir topar atmaska, düşünmeýän atmaska Putiniň bir akmak pikirleri bize argument bolanok. Onu olar ýaly bolsa erti Türkmenistanyň çolap. Türkmenistanyň halky olar gaz satýar, Hytaýa bize ugroza edýär. Biz öz ugrozamyzy, şolar bize çözjek bolýar, biz şolar almasak bolmaýar diýip, onu bize toplaýarlar. Oraya argument. Yani samtyk argumentler biz diňlesek. Şoň üçin Ukraina adat döwlet, adat halky var. Adalatly, ýürek başly. Elbetde o ýerde de problema köp. Ýöne ulu adat ýoluna barýardy. O ýerde suwdewek bolýardy, gorun bolýardy. O ýerde adat, ýa prezident ýa omu zat diýip bolýardy. Yani häkime baryp
ardyt bolýardy. Azat döwlet bolup başlady. Şonu gorkdy Putin. Şoň üçin Amerika onu gollady. Başlaň 2-nji Jahan uruşunda Russiýany, ýani Sowet Soýuzyny Amerika gollady. Milyonlarça ton buğdoy, milyonlarça ton armatur, zawodlar gurup berip, tanklaryň ýanky zapçatlaryny uradyp, bir topar eşik produkty uradyp Sowet Soýuzyny gollap etdi. Bir topar maşinlar berip, şolu etmedik bolsa Sowet Soýuzy ýeňmedi, utulardy. O ýerde näçip Amerika erwetdi? Ýöne Ukraina bir agresiýa çözümni arkasyna tutanna, ýagny memorandum ýanky Budapeşt memorandumy Amerika gol çekdi, şoňa ýaderni arujany aýyr, ýaderni bombaňy aýyr. Egerde bir sana çözsa men jogap berýän gol çekdi. Gol çeken ýerine tapylyp dur. Rossiýa da gol çekdi. Rossiýa gaýtyp oňa çözýär. Näçip Amerika erwet? Edil Ukraina problematyna näçip erwet? Men düşünemem. Kömek berýär, yara berýär, pul berýär, produkt berýär, hemme zady berýär. Şu zatlary 2-nji watançylyk uruşunda Sowet Soýuzyna berýärdi. Jukun çykyşy var. 45-nji ýylyň paradyna. Biz Amerika bolmasyn bolsa ýeňip bilmerdik diýip ofisialny aýtdy. Stalindan belläp geçdi. Näçip o zatlary unuttuk? Näçip biz Russiýanyň yalançy programmalaryny, watan habarlary ýaly dinläp, pikirlerini ýütkedi. Näçip biz hakykata seredämok. Ine şonu özüňize berin. Men Amerikany gollamak, men Türkmenistany gollaýar. Maňa başga döwletleriň bilen işim ýok, ýöne şu ýerde hakykaty aýtmaly. Amerikan edýän köp işleri erwet. Düşünükli. Ýöne Ukraina meselesinde edil namartlaman durumdur. Eger Türkmenistan döwleti onu Setemberg bilen ok bolsa, gizlenip ýören bolsa, Amerika merçe durumdur. Diýen adny edýändir. Indik sonra Han Sultan ýa bizim döwletimizden gerek bizim döwletiň adamlary şeýle münýenýada sen maňa degme, men sana degmeýin. Şol ine bizim Türkmenistan halkymyz gorkak, şoň üçin degmedi. Gaty dogry diýä, bizim halkymyz men öňüm diýen jemgyýetli halkdan, Türkmenistan grajdanlaryndan biz ýylata döndük. Biz hatta öz pasportlarymyzy alyp bilenmek. Biz hatta öz pasportlarymyzy bize bermeseler, biz şonu ýa gazanyp bilenmek. Durup, mertçe durup pasportlaryny bütün dünýäge ýaradyp, ene pasportlar berilenok diýip aýdyp bilenmek. Biz Türkmenistan grajdanlaryndan ýylata döndük. Watansy, jogapkärçilikçi ve wyjdansyz ýylata döndük. Ulgura döndük. Öwürlük. Gynasat elbetde bizi itelediler. Elbetde bizim haklarymyzy aldylar. Ýöne biz şoňa ýol berdik. Her kim öz ýerine görüşen bolsa, bu zat bolmaz. Ine şonuň üçin ay maňa degmese bolýar diýdim, pikir etme, saňa häzir degenek, ýerti diýer. Ya sen gyýyň, doganyň, garnaşyny ýerti çynownik zorlamaz, göwüne degme diýip pikir etme. Olar pully bol. Sen garnaşyň, gyýy, doganyň, ejeleň, çaglaryň eklemek üçin her zady gitmeli bol. Onu sana da degiler. Onu sana degilenine sen aýdynmadyn, ay näçe beýlikler turanok maňa degilenine. Sen turmadın, olar degilenine. Şoň üçin biz agyr bolmaly. Biz birimizi gollamaly. Eger birine bir kanun bir zat edilýän bolsa, böküp durmaly, näme edýän sen? Duran dur diýip, ýanky razberat etmeli şonu, näçe şeýle bolýar. Ine şu zatlarda biz bilerikli bolmaly. Sen biz barikadan bu tarapyndan ýalňa aýtdym, hökümet işgärleri we Türkmenistanyň ikili prezidenti o tarapyndan. Gynansak da. Ünsörüm. Ol Merdan konsul näde? Türkiýede konsul Mustakyp. Erine kastiýet ki öz halkyny kime jogap bermeli, atçot bermeli halkyny çykyp urýar. Prezident ýazylan ýöne hata şuraya reagiýet edip arkada goradym diýip öz halkyny urýar.
Aşul arkadağı saylan çok hak değil mi? Ol düşünen okur akmak bolotun. Gaýtyp arkadağı yani awren doğru şöyle döktü. Bütün dünya belli oldu. Ine şu ýaly şol adamlar halkyň tarapyndan hiç wagt bolmasa olar halk saýlamady. Olary prezident öz wepalalygy boýunça, özüne wepalalyk boýunça saýlandy. Biz olary saýlandyk. Bizim dahylymyz ýok. Hakykatdan hem bolsa biz şolary saýlamaly, biz şolary goýmaly, biz şolaryň işlerini barlap, derhol prokuratura, sudlara, häkimede ýa hat ýazyp olary aýyrmaly. Biz edem ýok, näme diýet? Biz gaýtyp bir-birimizden akyllyrak boljak bolup, pul berip, zätke berip, ýa-ni meseleni çözdük diýip hasap edýär. Hakykatdan hem bolsa biz korrupsiýany ýene bir iki sany ýa-ni iki sany setir ýokary galdyrdyk. Ine bizim edem. Şoň üçin gowluğa garaşma. Gowluk bolma mümkinçilik ýok. Biz o mümkinçiligi ýatyryýat özümiz. Şoňa düşünmeli. Şunu her kim bir-birine düşündürün şunu. Sebäbi ine şu ýaly Türkmenistan geljegi ýetýär. Şu ýaly sizin geljegiňiz ýetýär. Çağırın we sizin nesilleriniň geljegi ýetýär ine şu ýaly. Sebäbi biz şu geljegi üçin, özümiziň geljegimiz üçin hiç hat edemiyoruz. Gaýtyp bulaşdyrýar. Anladın? Eger prezident normal bolan bolsa, ýa-ni diýiş ýaly bizim üçin alady ýa-ni bolsa, hani bu korrupsiýa näme durdan? Näçe her hepde bir 3-4 gün batyp görkezden ok. Ine men tuttum hormatly halkym. Şunu şeýdi, ine batyp gidip ýene günnede ýygnak geçirip halky basyň, kanyny zeretmäň diýmelerle kimde kim halka bir zat eden bolsa, gün häzir tursun, basylmaka, boyun alsın, bar düzetsin soň ýanyma gelsin diýip şonu bir basyş etmeli. O bolsa ters basyş edýär. Şoň üçin öz-özümizi anlamaly. Indi sonra Вильгельмия 2019 он Шарашкина, которого преследует интерес только одного псевдогосударства США. Он дина bir döwletiň ýa Amerikan ýa behwidini gorýar diýip aýdýar. On Amerikan behwidini gorany ony ýa on dörenle 45-nji ýylda uruşgy turan soň derrek on döredip. On döredip şu planetany goramak üçin döwletler içine goşup döwletlere bir reglament, bir porядок, bir düzgün goýuldy. Şu onyň düzgüni. Sen döwlet boljak bolsaň ona ýermeli. Bolmasa sen bilen hiç bir döwlet gatnaşyk edip bilenok. Umum kanun döwletler üçin şu on. Şoň gol çekýän o ýerde näme birek birine çolmaly. Birek biriniň territoriýasyny sen tasdikladyňmy? Onu gaýtyp izin almaly. Bir topor şertna ýa-ni halkara şertnamalar şu ýerde düzülýär ve kabul edilýär. Indi on diňe bir döwlet işleýär. O ýerde 224 döwlet ses berýär. Onsoň hemme sesi Amerika alýar. Amerikan birje sesi bar. Onun üçin o diýmek ýalňyş. Ýöne elbet Amerika onuň çözgütlerine wliýat etbilýär, ýa-ni täsir etbilýär. Ol Sovet Bezopasnost diýip bir ýa-ni näme bar? Organ bar içinde. Şol organlar ýalňyşmasam 6 döwlet girýär. Kitay, Rossiýa, Amerika, Angliýa, Fransa ýene bir döwletler girýär. Ine şu döwletler esas şu bizim planetamyň bezopaslygyny seredýär. Ine şu ýerde Amerika onuň bilen gürleşip, birleşip sesler bu tarafa ak edip bilýär. Ýöne umum ýygnaklarda ak edip bilenok. O ýerde 224 döwlet bar. Onuň 114 döwleti diktator döwletler. Bu näil Amerika boş etsin? Mümkin näil. Indi sonra Çemre army hökümet Türkmenlerden näme almaly arwa. Näme üçin daşary ýurtda çykanda Türkmenler iň soňky ýerde oturmaly. Katarly kursdaşlaryň birinji oturýarlar. Türkmenlerden hökümet näme almaly arwa. Hökümetdäki işleyen adamlar aýlyk pes alýarlar. 150 dolardan 250 dolara çel aýlyk alýarlar. Olaryň maşgulaty bar. Olaryň çykdyjygy köp. Niýeden almaly? Korrupsiýa edip, halka allap, ýa eksportdan gelýän pullardan ogurlamaly, gurbanlygyň ogurlaşýaly, ýa-da halky talap, allap, bastyryp, ýa-ni zat kalyp işlerini düzedip,
şondan almaly. Onun alaşlar yok. Başka alaç yok. Şoň üçin sizden bizden almasa kimden alsın? Onu doğrusu oturmamıyor. Yine ünsörün konsulluk ya ilçhana. Bir ýager rasýetine geçip durdy ilçhana boýunça, Ankara'daky ilçhana boýunça tizden çykar rasýetine bir günden ul kezzaplyk açýar bolup geçýän. Yine şu ilçhanada ya konsullukda işleyen adamlar. Bir $250 aylyk alýarlar. $250 ýekölüňde maşgala bilen oturup bolýan şöyle. Türkiýede. Gowja geyinip, restorana gidip, diskoteka gidip, bağışlap bolan ýaş gyýlary oýra büýre akydyp, olar bilen jyn gatnaşyklar gurup hiýet bolýarmy? Ýok. Men size bir aýdym. Konsullukda bir adamma o kalyanyna gidip aýda $6.000 diňe şoňa goýýar. Niýeden aýaw puly? Elbetde bizden alýar. Elbetde her spravka üçin, her wiza üçin, her neme üçin sizden pul alýar elbetde. Pasporty düzeltdi. Bir pasport düzeltdi, eýam ýarty pul bar. İki pasport düzeltdi, eýam $6.000 bar. Ine sebebi ýüride şeýle bir sistem gurulan, hökümetde işläp korrupsiýa etmesen seni işden kowýarlar. Aýlyňa ýaşap bolanok. Korrupsiýa edip ýokarga geçirýän, o zaman arkadagy alabaly, serdar, arkada ine şolar bar ýaşadak. Gurban uly korrupsiýa sistemasyny gurmakda dünýäde belli bir orunda oturýanlar. Türkmenistanda gurrun korrupsiýasyny hiç bir döwletde ýokdur. Diňe Koreýada bar. Şoň üçin biz 169-njy ýerde. Ine arkada korrupsiýanyň arkadagy diýilýär şoňa. Gurrun korrupsiýasy şeýle bir gowy işler bolan türkmen halky kelletini aldyp bilen. Adat ýazýa galan 4 vilayetde adam ýokmy hökümet tarapyndan öý berler maşgala barmy? Belli zat atasy da näçe owurlady, halkyň hakyny ikine de ölüm cezasy karar. Ine şey diýär, 4 vilayetde hökümetde işleyen adam barmy? Men ýalňyş düşünmedik o zaman. Şul kezzaplara jogap berbiler ýaly. Şul ataly oğul ikisi bir topar zatlary owurlady, hiç doý bilen ok. Şol ölüm cezasyny bermeli diýär. Gaty dogry pikir. Men arasynda sizin hem soragyňyzy okaýyn. Ikinji Dünya Uruşunda diňe ortalygyň öýleri gazanmada Hitlerem el berligi bilen Aziýa Ýewropa goşuldy. Şoň üçin bu uruş ýeňdik. Gaty dogry bellek geçdiňiz. Murada Türkiýanyň 14 maýdaky saýlawlaryna Kemal Kılıçdaroğlu saýlananda gadymy ýüpek ýoluny durmuşa geçirjekdigini, Türkmenistanyň üstünden geçecekdigini aýtdy. Biz üçin peýdasy zaýany nähir bolar sizin pikiriňiz? Gaty gowy soraw. Bizim üstümizde ýollar geçer. Bizim gazymyz Ýewropa satdylar, ýene bir ediler. Pikir etmeň bizim durmuşymyz gowulaşar diýip. Sebebi gelýän pullar owurlanýar. Ine arada ünsörüň biz 40 milyardan 45 milyarda goly kubometr gaz satyp başladyk Kytaýa. Hani durmuşyň gowulaşdymy? Ýok. Olaň durmuş gowulaşýar. Hökümetde işleyen çinovnikler, yani korrupsiya diyenler, kezzaplar, gurbany tezan gowulaşandyr. Bizim gowulaşan o. Inanmar sana. 90 milden märi şo çöreňi ýydylar, ununy ýydylar. Ýanky iş ýok, şo zatlar internet ýok, şo zatlar ine şolun hemme gazanan üstünlikleri. Şoň üçin Türkiýe öz durmuşyny gowulaşdyrmak üçin ýüpek ýoluny açyp öz halkyna ýanky pullar getirip halk bilen paýlaşsak bolsa türkmeninki olar ýaly. Türkmeninki bular giýdeji gelýärmi? Arkada bolmasa ýene bir şäher gurar. Arkada 2, arkada 3, o Mir 1, Mir 2, Mir 3. Arkada bolmasa Alabaly Serdar ýanky şäherini gurar. Olam bolmasa ol Balkanda gurar bir şäher. Ya arkada Balkan diýip gurar, ya arkada Lewap diýip gurar, o ýerde şäher. Ol özüni pikir edýär.
Gelýän pullar ol jüwüsiniň pullary, ýani öz milligi diýip Türkmenistan kabul edýär. Ünsüň Türkmenistanda kanun işlenýär. Egerde döwlet işleýän bolsa, egerde döwletiň 3 tane döwlet guruş şahalary işleýän bolsa, döwletde prezident saýlanýan bolsa, onu bizim büdjetimizde goşmaça edýän pullar halkymyza siňerdi. Siňmeýär. Şuňa çelsiňmede. Garaşman gowluga. Gowluk nirden gelýär? Biz özümizi galyp, şol kezzaplar aýryp, täsirler geçirip, täze adam goýan ýagdaýymda, ine şol täze adam biz goýan soň biz üçin işler. Ine şonu golar. Ondan ýadyňyzdan çykaryň, wagt ýitirmeň. Özüňizi allamaň. Iň erwet zat, ine Lao Tzu diýip geçdi, Hyteng filosofi. Iň bir gynançly we erwet zat. Kaçanda sen birini allayan ollar. Olam erwetlik. Ýöne iň mundan beter erwetlik kaçanda sen özüň allayan. Ine men öz watandaşlarıma ýüzlenýär. Türkmenistan daşyna işleýän migrant ya iş migrant ya ýöne başgaça migrant diýip biznes edip görenler ýüzlenýär. Hawa senin durmuşyň gowudyr akşam oturup 50 gram çiýansyňyz, dostuňyz görýänsiňiz, oňa gidip bilýänsiňiz. Boldy. Ýöne geljek ýok. Her wagt şu durmuş bol. O ýerde dokumentiň birden duraýtdy dese kynçylyk. Ýöne regularna watanga baryp o ýerde arkyň dogunarnaşlaryň bilen toýlar edip, ýene-de çykyp, ýene giyirip oraya durmuşyň garaşma. Bolmaýar. Şol ikisany ataly ogul ikisi bize o durmuş bermeýär, ýa gorkýar o durmuşdan. Adatlyk girýär graniçalary açanna, adatlyk girýär adam ýerine, oň adat pikirleri girýär Türkmenistan. Ondan gorkýarlar ýa gün ýüzüne ýenmek berýärler adamlar. Adatlykda 10 ýyl ýaşayan adam sen baryp uçuskowy bir owada bir zat diýip görsen, bar ýok bol sen kim diýer gün ýüzüne. Eýýän problema. Pikir ediň bir 100 000 adam girdi şeýle. 1,5 milyon adaşynda. Şoň 500 000 girdi. Başaramamaýarlar. Şoň üçin sizi iltmeýärler. Bir-birden eltip, reýsler berilip, girenem kontrol edip, ýa pasportyny bermelim ýa entek muny ýa onu gorkudyp soň çykarmalymy. Şol ýaly sistema ýürüýte gurulum sistema bol. Şoň üçin ol ýüpek ýoly ýa başga ýol geçeni bilen tolk ýok. Bize tolk bolmaz, ýa olary tolk bolar. Öň iksany gyzyldan tualet bolsa, indi her vilayetde iksany bolar. Öň köşkünde bir tane tualet, arkada aşağına bir tane gyzyldan tualet, başga köşkünde bir tane gyzyldan tualet bolsa, indi arkada balkan diýip burar, o ýerde de täze şäherde täze tualet, gyzyldan tualet bolar. Ine ütköjek zatlar. Öň eger Gurbanoğluň gaýyn tarapy, Gurbanoğluň dogunlary ýurdumyzda ýegenler talaýan bolsa, indi Serdaryň gaýyn topary, guda topary talýar. Indi 3-nji ajdarha geldi. Indi bu ajdarha boldy. 3 kellili prezident. 3-nji geldi häzir KMB'de taýarlyk görpýär. Onuň gaýyn tarapy gelip başlady. Göni urraýyp çözdüler. Bular gumly ho. Bular wara bir biheppe özüni oňurmaýan bir nälaja diýinler. Bular düşünen oğlum, konstitusiya wa kanun wa seno o ýere baranda ol edara wezipedäki edara wezipesi wa şol ýolbaşçy. Oň sen hakyň ýok onu nimäne. Ýa bar buyruk bermän, sen o edara degişler. Sen bir garnaşy prezident eken o tapaw ýok. Haklar konstitusiýada diýip o zatlar serden oklar. Bu gumly bular derrew ýerine goýmaly. Bolmasa Türkmenistan parçalar geçti. Bular parçalar näme geçilýär? Döwlet guruş sistemany ýykýarlar. Parlamentde ol sadaka abazyny ýaşylar goýýarlar. Ýani arkada şöhrat gygyrmak abazyny adamlar goýýarlar. Boldy. İstän kanuny geçip bilýär. Erteden başlap arkada diýmem, parça arkada diýmeli boldy. Ofitsialny gazetelerde çap edip gidýär. Bir gün maýdar ay bizim parçamyz var. Bir tane ýanky öljek bolup ýören, öňüne pikir etmeýän ýaşlymyz, sakally, budan sakally şol prezidentiň büýüstüni gujaklap ýatýan. Çykyş edip aýdar. Ine bizim parçamyz var da parçalyk ýok. Gelin ine arkada şäher emma arkada
arkadaga san edeli Türkmenistany. Biz şunu bagly, şu wa biz wa diýip bir topar bir ýalan sözler aýdyp, baram böküp arkadaga şokrat diýip berlerler. Gutordy. Sen ol Warşawada tak sürüp ýordun. Sen Amerikada trak sürüp ýordun. Senin baň çözüldi boldy. Elinden watanyny aldylar. Ýanyny çykarma. Bir san ýygnakda sen elinden watanyny alyp bilýär. Oňsoň Türkmenistana dolunjak bolsaň, mümkin seni goý bermediler. Mümkin seni doğum gardaşyň kok goýarlar. Haky wa paçal? Bizim ekranlarymyzy ýap-ýap. Men kanun bozjak gel. Günay diýen. Paçalyk bolsa, o paçan haky wa. Konstitusiýany ýykyp, hemmeler men ýanky raýatlarym diýip pikir edip, ýanky men näme etsem şonu etjek diýip kanuny geçirsem boldy. Paçalyk da. Ine şu zatlar bolmaka. Biz galmaly. Galp bilen okmy? Kömek et. Kömek et bilen okmy? Finans kömek et. Ýöne durma. Sen gypan. Onun ine şu ýalatda bok geçýär Türkmenistanda. Inniki Murat 593 ýazýar. Gowy iş edýände manat mukaddes dälmi siz üçin haýwanlar diýär. Biz manat akçasyny geçirdik ýa aýaklan akça. Biz manadyň üstüne ýazmaly etdik şonu. Näçe manadyň üstüne ýazmaly etdik? Sebebi Türkmenistanda başgaça ses berip bolanok, öz pikirini aýyp bolanok, hiçnat et bolanok, gizlin edemeden başgaça bolanok. O gizlin edibem bütün halka näme ýaratjak? Bir ede listovka atsaň senin ýerine ılgap ýörer. Manat bolsa ol hemmelerin elinden geçýär. Ine mysal üçin ýakynlykda iksan protest boldy. Nägeliklerini adamlar üşüp bildirdi. Bir ýerde 150 adam, bir ýerde 350 adam ýygnanyp köçäni beklediler. Berekella daşow, Könürgünç ýarnak o köçäni bekledi. Edil bir ay almaka. Häzir Daşowda, Könürgünçde we şu oglarda 3-3den polisler doldy. Grupa geldi. Gorkup. Hani Gurban Guly ýaly halkyň söýýän bolsa, halkam onu söýýän bolsa, arkadagy alawaly ferda halk söýýän bolsa, halkam onu söýýän bolsa, näçe söýgüli adamga polis ugrady. Näçe söýgüli adama emheme ugrady. Aýdypdyr da pikirini. Produkta ýok, çykyp aýdypdyr da. Şonu düzedip halktan bağışlama soraman emheme ugrady. Oňsoň şu adam size gubul edermi? Elbette yok. Ine şovas diýip ýarýar biri. Şeýdi boş gürläp oturmada biz erwetlik görmedik. Sen öz ýaşap ýörün ýurduň bilen bol, saňa galandyrmy? San galym şu döwlet diýär-de. Buň habar ýok. Ine men ata babalarym uruşda bolup Sovet Soýuzyny borap, ýanky uruşda käbir ülkeli käbir geldi. Men babamyň aýygyndan 4 gezek ok geçdi. Kellesinden hem gapdandan geçdi. Beýleki doğum anlaşmam şeýle boldy. Biz öz watanymyzy gorak gelýär. Türkmenistan senki däl, menki däl, bizinki. Göwüňiň gany şöyle dökülmedi, akdy. Şöyle doguluk, östük, önlük. Mezbur gaýtmaly boldy. Şoň üçin biz göreşýär soňra çendi. Ýönesen ine şunu ýazan oglan namartlyk edip halk talýan adam gollap beýleki adamlara, ýani aktiv boljak adamlar, öz ýurduna eýe çykjak adama töhmet atyp bir ýalançyny gollap ýörseň, onda sen kim bolýan? Özüň jogap ber. Murat Özmuradow ýa Türkmenistana gelip ýaşamany arzu etýäňiz siz ýalylar ýöne bular puluna tutulan haramdadary günne takırdaýa it ýürer kerwen geçer diýär. Murat Özmuradow men aýdýar. Biz 2020-nji ýylda sentýabr aýyna dörüldük. Dewlete topary. Ama eýýem 100 miňlöçe adamlar ýanky ınalyp içine gatnaşýar. Biz köpöldük. 2,5 ýylda. 2,5 ýylda biz ýöne ilatdan jemgyýet ýasap başladyk. Häzir ne? Kommentariýalarda, häzirin TikTok'larda kommentariýalar okap görün adamyň pikirlerini. Näme diýerler? Biz
2020-nji ýylyň 14 sentýabrda protest çağıranda da üstümizden ulýadylar. Näme men gurrun edýän? Hany konstitusiýa barmy? Hany protest barmy? Näme men gurrun edýän diýip gülýärler. Inni özleri isleýär. Görýärmi? Minusdan plusa geçipdiler. Kirlilerini adatlığa çıktılar adamlar. Bizim neden işimiz şu? Hem aktivistlerin neden işi şu? Diýmek, bizim teatrimiz ulu. Ön gitara çalıp ýörep, halkyn depip ýören, konstitusiýanyň üstünde kuştepdi, oýnap ýören adam inni halkyndan orkýar. Şuňky çykyşyndan eşitdiňmi näme diýär? Näme bolsa pikir etmeýän, men bandyrym, arkaňyzda durandyrym. Hi öň aýdýan şu zatlar. Uragan bolunma, şu gün akşam konsert berýär. Ertesi pasolon önüne solny konsert berýär. Öyle min olay adam öldü, beýran boldy. Ola maglumatlary ýitirýär. Öz konsertini merkez telewizionyna görkezýän adam şu günde näýdi? Halkdan gorkup gaçyp ýör. Halkyň öňüne baryp bilen o. Baran ýeram ýallakçylar. Olaram içinden şu üleýmen kadip bizar bolup, maskara bolup opozisiýanyň öňüne, halkyň öňüne şu haramlady üçin maskara bolup diýip arkadaş şokrat diýip gyrýarlar. Ene biz halk bolup pikirimiz adatlyga çykyp başlady we biz köpelip başladyk. Bular kiçelip başlady. Biz finala ýetip barýar. Ine näme etdi? Şu zatları Türkmenistanyň içinde etip bolmadan soň bir daşyndan başlamaly bolýar. Lenin'in ünsürdünün mi? Başlarına Avrupa'da 4 olup başladılar. 17. yılda doğru yankı revolüsiya edip yıktılar paçanı. Paçanı vaxtını hükümet yıkıp teğer hükümet kurdular. Yani şu zatlar şeyle ediliyor, şu sistema şeyle. Siz verse bir yatacak bolýaňyz, yani tekerlerin birinci yataman, spitsaların yataman, yani pakrişkatın yataman, ramatın yataman, derru verse bir yatacak bolýaňyz. Eýle yatanmıyor. Bir-birden detallar yatalýar, onuň çöplenýär. Çöplenýän final bolýar. Ine şu ýalan biz edýär. Yunus ýazýar 111 öz watanyny gowy görýän bolsaň, daşary ýurtda beýdip ýörmezdiň. Men öz watanyny gowy gören soň, içinde galan doğru garnaşyma, sizin doğru garnaşyma himmetini adatlyga çykarjak bolup biz görüşýär. Eger watanymyzy gowy görmedik bolan bolsak, barıp pasolstva pul veren bolsam ya birat edin bolsam men sizden gowy ýaşardym Türkmenistanda. Nanam? Daşynda biznes edip içine baranla men zagran pasportymam garadylar, VIP pasportymam garadylar, bükdürdüm şolar pul berip. Ol paraxorluk we watanpeýjlikde ol namartlyk ýoly. Biz o ýoldan ýöremiz. Biz bolmaly zatlar hemmeler bolmaly adaletli ýoldan ýörýär. Ine soňky sonra tem ýadia aňyrda inni hezirlik ýok da, ha inni watan ýadyna düşdümi? Şunýaly video goýanyňyzda näçe töleýärler size. Bize egerde daşyrykda töleýän bolsa, biz Türkmenistany bir aýda eýýäm ýanky kezaplar aýyrdyk. Bir aýgana. Arkamda döwlet bolmasa, pul töleýän bolsa, ananyň siz gownuňyz ýeten ok daşyryk döwletler. Siz daşyryk döwletler Türkmenistan döwleti diýip pikir edýäňiz. O real döwlet däl o. Onu bir alýamy. Mesela üçin Fransa dünýäde 4-nji ekonomika. Bilýärmi? Fransa öz raketalary var, öz kosmos ýanky öz kosmos ugru var. Ýadyny arujasy var. Germaniýa näme Fransa ýapyşyp bolsa, Fransa, Germaniýa söz berdi. Biz seni gorak bir üstüne çolsa ýanky ýadyny bombany ulansa biz biz özümkimiz ulanır diýip şoň üçin olur bile. Diýmek Fransa bir ýere goşulsa Germaniýada şöyle. Germaniýa bilen Fransa goşulsa Angliýada şöyle, Amerikada şöyle. Şu ýaly ul döwletler var. Türkmenistan näme? Eger şolar goşulsa bir aýaman alýar. Eger bizim arkamyzda şo bolýan bolsa, siziň diýişiňiz ýaly, ona biz alardyk ýa. Biz hiç kime bergimiz ýok, algymyz ýok. Biz öz halkymyz bilen şoň üçin öz geleceğinize investisiýa etjek bolsaňyz, ine sayt açylar, şo ýerde donation var, ýani kömek var. Näçe eliňizden gelse berin kömegi.
Şo ýerde agza bolmak, ýa-ni çlenство bar, salgydy bar. Töleňde agza bol, kömek edin. Biz siziň üçin görüşür, janymyzy bermeli bolsa janymyzy bereriz. Ine aktivistleriň saýlan soraglary uturdy. Men bu soraglary saýlamak, inni ýazgylan kommentariýalary okap şoňa da jogap bereyim. Vatandaşlar, Afrikadaky Nigeriýa iň baý ýurt, zato halk geday. Demir şifryň aşagyny ýaşarlar. 3% baýlar oňat ýaşar. Galan halky palçyk iýýär. Gaty dogry belläp geçdi. Haçanla halk öz haklaryny almasa, ine şu ýaly ters durmuş bolýar. Ters durmuş näme? 5-10% halk gowy ýaşaýar. Prezidentler, korrupsiýonlar, daşynlar, ýa-ni tant edýänler, bile aýdym edýänler, hem ýerini ýalaýanlar we galan halk 90-95% halk gedaýçylykda ýaşaýar. Şu sistemaň durmagy, korrupsiýaň durmagy esas şu ýaly proporsiýa bolsa durýar. Mysal üçin 50-50 bolsa durup bilmeýär, ýykylýar şu sistema. Şoň üçin korrupsiýon sistema, ýagny diktator sistema bolanda hökmen 5-10% halk şuraya bolmaly, galan gedaý bolmaly. Ine şol 90% halk gedaýynyň içinde senin bolmagy mümkin. Şuň oňuň bir ýerini ýalarsyň, korrupsiýa bir gün seni tutarlar da seni nime derler. Şoň üçin şu zatlara üns bermeli. Innik sonra Murada şul ýyl Türkmenistanyň hökümetini aýryp bilertmi? Biz erti aýryp bilýäris. Ananam. Size bagly. Goşulun, gollan, biz de şonu aýrýar. Siziň bilen. Ine şoň üçin o diňe bize bagly. Ine gelin gürleşeliň. Şuň ikinji gün. Birinji gün saat 10-da biz içine barýar, siz içinde galýaňyz, biz bir günde aýrýar. Boldy. Mu köp nimeler ka. Bol bize bagly. Biz ýerimiz dewletede, size ine hemmemize bagly. Gurbanlyğa bagly, Putina bagly, Ferdara bagly, bize bagly. Şoň üçin biz şonu islemeli. Biz korrupsiýa finansiýerine durmaly. Biz biziň geleceğimize finansiýerine etmeli we güç bolup girmeli içine. Ine bize bagly. Häzir dewlete topar giyip bilýär içine. Türkmenistan deşik köp girer ýaly. Giyip bilýär. Ýöne golluk ýok. Ýöne giyip golluksyz, ýöne utunanyň ol bir akmaklyk. Şoň üçin biz gollugy taýýar edip dur, adamlar kellelerini azatlyga çykarıp dur. Haçanla pikirler deňelde biziň gözümüz ýetýär, biz günne guruluşyp dur Türkmenistan içinde. Habar alyp dur. Az taýýar bolup biz giýýär. Şonsuzam 2 ýyldan bäri ýol çekilip otyrar diýär. Ýani şol ýüpek ýoluna diýendir. Putin kaky bilen Erdoganyň ýykylsa, bu rejim ýüpüň ucuna ýitirýär, öldürem gidýär gaçyp. Putin bilen Erdogan ýykylsa, gaty dogry belläkeşde şol ýüpüň ucuna durýar. Ýöne soňky adamy baryp itelemek halka bagly. Şonu biz etmesek, onu şuraya yıkılacak olsa başka bir çinovnik grupa gelip şuraya basyp alıp ter diktatura gider. Ýöne halk diktaturasy olmaz. Bize halk diktaturasy gerek. Şoň üçin biz galmaly. Biziň halkymyz almaly şonu. Başga ýol ýok. Biz galmasak beýlik ýollar bize garşy ýollar. Diňe halk bilen galyp biz şonu etmesek beýlik ýollar halka garşy ýollar. Ýadymyzdan çykarmaly. Halk her kim özüni, ýa-ni nime diýär. Her kim öz işini bitirmäne bakya, käsi, tanış käsi, yine başga zatlar bir zat edip pul berip işini bitirmäni bakya, her kim işini etse hiç hili parhorluk bolmaz. Dogry? Bize bagly. Diňe bize bagly. Vatandaşlar, tak, o soruga jogap berdim. Başga sorular bolmansoň, onu şul efiri biz guturaly. Men siziň hemmeňize minnetdarlyk bildirýän, bizi dünýäňizde öz pikirlerinizi ýazýanyňyza, azatlyk isleýäniňize, adalatlyk isleýäniňize berekeler diýen
Türkmen halky her wagtdan adat we adalatly ýaşady. Soňky 100 ýylyň içinde adalatlygymyz peselli. Soňky 32 ýylyň içinde tütünli. Birini şol almaly ýygyna. Türkmen halky adatlykda we adalatda ýaşaýmaly. Türkmen halkynyň beýlik halklardan hiç ýyly kemçiligi ýok. Ine men şunu aýtjak bolýan. Şoň üçin özüňiz seredin. Haýsy topara ýerýäňiz, haýsy aktivisti bolýaňyz, bolmasa özüňiz çykyň ýöne wyjdansyz, namart bolmaň. Korrupsiýany isleýän, korrupsiýa investisiýa edýän, wjatka berýän bir namarta dönme. Haýyş. Öseli gidelim mi? Bollu ho, maskara bolup dünýäde içinde daşyndy. Yok Murada Putin bilen Erdogan yıkılsa Xitayın prezidentini ayağına yıkılar bizim samsıklar atol. Öňüm yıkılıp gelýär. Bular vatan dönükleri. Näçe vatan dönükleri diýen. Ine käbir adamlara vatan dönükleri diýerler, aktivistler. Aktivist näme bilýär? Sekretler bilýärmi? Gizli zatlar bilýärmi Türkmenistanyň? Hiç adam ýok. Ya eline verip ýa-mi? Ya eline hak barmy? Hiç adam ýok. Gurbanyň eline näme? Serdaryň eline näme? Sekretler, gizli zatlar, watanyň bähwidi, wezipe, haklar, hemme adamlar. Oňdaşyndan hemme zat eline alýar. Ine şular bar Putiniň öňüne ýykylýarlar. Putin ona medal berýär. Keypine Putin medal berermi? Özem Aleksandrovski näme medalyny berýär. O gahrman idi. Näme gahrmanlyk etdi? Gelin soralyň şu Gurbanly Berdimuhammedow, sen näme gahrmanlyk etdiň? Sana Rossiýada gahrman medal berer ýaly. Sen näme watan satdyň, watan öňüňi diýip näme soranda? Ine hakyky watan öňüňi Gurbanly Berdimuhammedow watan dönügi. Häzir ikinji watan öňüňi Serdar Berdimuhammedow. Rossiýada gelipdir. Putin yallaklap, Putin gelýse güçükle alyp baryp şöyle daşyny kırlypdyr. Watan öňüňi. Olu watan öňükler o bolmasa Erdogan bolmasa Xitay, Xitay bolmasa Iran bolmasa oňa aýagyna ýyklarlar. Şol ýaly özüni oňuruny bilmeýän, el uşap ýören adamlar. Millidir bolmaly. Maskaraçylyk. Türkmen halkynyň awraýyny galdyrjak adamlar däl. Türkmen halkynyň awraýyny kanalizasiýadan aşak getirýän adamlara ine şu Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedow diýýär. Iň bir mundan beter ýigrençler. Şo ýerdäki işleýän hökümet işgärleri şol Türkmen halkynyň awraýyny kanalizasiýanyň aşagyna ýatyran adamyň hem ýerini ýalap ýörler. Olur diýmek ondan beter. Ine bolup geçen zatlar. Orta Aziýa döwletleri Rossiýanyň habar maglumat täziri astyna oturýar. Bu döwletlerdäki автokratiýa we diktator rejiminiň başyna Russiýa dur, gaty dogry elbetde. Şonu ýatyrmak üçin ine biz galmaly. Ananyň Ukraina çykdy Rossiýadan. Rossiýanyň ýanky täzirinden çykdy. Häzir Rossiýany Ukraina ýeňýär. Ýeňýär diýen öz territoriýasyny çykaryp goýberýär. Çykarsa bütün dünýäde awraýa gaçyp inni Merkezi Aziýa döwletleri gider Rossiýadan. Xitaýa gidermi, Erdogana gidermi ýa öýler bilirşi bir Merkezi Aziýa sentrini gurarmy bilemok. Ýöne gider Rossiýadan. Ýa Putin 4-5 tane Putin we klonlar we zady we o pol awraýa ýykyldy. Oňa ýykylar ýaly inni oň awraýa ýykyldy. Awtoritar rejimler täze özüne worş gözlerler. Öýler hem şeýle aşaklaryny gurýar, ýokardan şeýle gurýarlar. Worş gözlerler Erdogan ýa Xitay lideri. Bize buraya alat gerek kalamasçılık. Biz özdaşlyk bolmaly. Hani Türkmenistan neutral diýen, hani neutral Türkmenistan. Orsiýet jaňa Raşid Meredow aýyrdydy, aýryp goýardy. Indi Orsiýetden garaşy Raşid Meredow bilen näme etmeli? Şunu basmalymy ýa uniwersitede molymy etip goýmalymy? Neutralmy? Hani bir tarapmy? Kimden bir tarap? Halktan bir tarap. Putin'den bir tarapda bağlı, taraplı. Rozmat Osmanow İsmanow'da himmeti toplamalı bir başın
iň soňky işgärden iň ýakara çenli parahor adam haklaryny iýýän adamlary. Nesip bolsa şolara barsak, biz hemmeni inspeksiýa ederiz. Halky mundan beter kösep otyr diýe gahrman medali berildi. Iň maskara sensiň diýip medal berildi. Maskaralyga gahrman boldum diýe medal berildi. Tüp İlyas diýe. Dogry, dogry. Hormatly watandaşlar, eýen 1 saat 10 minut boldy biz efir oturaly. Paýlaşyň efiri özüňizem her adam ine men ýaly öz ýanyna adamlaryň bilen türkmen adamlar bilen gürleşiň. Jemgyýetimiz üstün. Soraň arkada bolýan diýse-de näme bolýan? Argumentler näme? Näme esas? Ay bizim prezidentimiz. Sen prezidentiniň bolýar, sen ses berdiňmi? Ýok. Diýmek ogurluk seslermi? Menem beremok, hiç kimem beremok. Diýmek ol prezident däle, saýlanan adam däle. Diýmek ol kezzap. Sana näme etdi şu kezzap? Wizany girdi, paraholuga ýatyrdy, baran ýerine pul tölemeletdi. Sen näme borçlumy? Ýok. A näme seni galdyrýar diýip her kim bilen gürleşip täze durmuş şolar hödürlen. Şuraya durmuş isleýärmi? Hawa. İstesen şo durmuş Gurbanuly bilen Serdara bagly, şo durmuş. Diýmek biz başgaça bir zatlar etmeliyiz. Ýa-ni pikirler alşyň. Näçe adam pikirlerini ütkötüp başlasa, şonça çalt biz Türkmenistany giýip Türkmenistany döýler. Ve şonça çalt biz düzün soňam ikinji problemi bar. Biz ösmeli. Adamyň pikirlerini çalışmaly. Şundan başlamaly şonu. Etik günde biz şunu aýranmyz bilen bizin tek ýenen zor. Biz bu adamlary, ýa-ni arkada şöhrat diýen adamlary biz pikirlerini çalışmaly, düşündirmeli. Şundan başlamaly şonu. Käbirleri ay prezidentim, paçam diýip eýýän gul bolup ýöler. Şolar duruzmaly. Gul şola batky dotylar. Şolar düşündirmeli. Sen gul däl, sen Arap dogulun. Kim olar? Ya paça gany barmy? Ya paça bolup gördümi? Niyazyň elini uşap ýören kezzap, soňra Niyazy öldürüp oň ýanky ýerine alan. Onda gene onda hemme kezzaplaryň ellerini uşaly. Bütün dünýäde çykyş edeli. Biz o Türkmen halky biz kezzaplaryň elini uşaýar. Biz başga ýolda gidýär, Niyazyň aýdyşýar. Bizim öz ýolumuz bar. Biz kezzaplaryň hemme şu deşikleri bolsa ýalap ýatyr. Neme diýär? Bizim prezidentimiz kezzaplaryň kezzapy biz şo ýolda gidýär. Ine iň kezzapymyz hem Gurbanuly arkada. Gene onu hemme aýdyrlyň şonu. Hemme bilip galdyň Türkmen halkynyň kimdigini. Bu maskaraçylyk ýol, muny etmeýäliň. Biz normal beýlik döwlet ýaly arasynda gideliň. Ine öňkü atabalarymyz şonu etmedi. Göktepe galatynyň ölüp giden adamlar bizim geleceğimiz üçin öldü. Şular gowy ýaşadyn diýip öldü. Adatda adalatly ýaşadyn diýip öldü. Biz näme etdik? Şuň goýup giden ganlar bilen adatlygyny ýitirdik. Dipik geçýär. Hata edemdik. Namartlyýas. Kezzaplara başwurýas. Biz diňe watana däl, ütün geçenlerde namartlyk edýär. Ýadymyzdan çykarman. Bu ýoldan gitmeli biz. Durmaly. Hiç wagtdan bir tarap bolmadyk diýär Tüpilýat dogry. Murada döwletiň başyna uzyn wagtlap galan awtokrat şahsylar içki ykdysady işler bilen meşgullanmagyny goýýar. Olar diňe Putin menelep geosyýasy oyun oynap başlaýarlar. Howa. Haçanla sen içinde hiç şart oňurulmadan içinde galanlary ýatyrýan, indi daşna sen görkezmer sen beýlikli ýa prezident diýip. Şoň üçin geosiýasat oýnaýarlar olar. Dogry diýäňiz. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi utarýan. Sizin hemmäňize barynjy bilen jan sağlyk we ömür bagtlyk arzu edýär. Oy hemme türkmen maşgalada adatlyk we adalatlyk emele gelsin we ömürlük bolsun. Sağ olun, hormatly watandaşlar.